Ey it birinci darmayet, birinci kutoron ve birinci itten emele gelen sen nämişin? Seversen halk buluduna soktuğa döwründe. Diýdiň aýda onu buhan kan eýle şey dip beren. O semen adam tutmaýar sen şu videoda. Sen zoom'un araşadyk çekiyor. Takipadan yöre döndüm. Ruhsatla yöre döndüm takipadan. Men uçurdum. Yöredi. 3 yıl sonra yöredi. Ay pulla adamlar oyun etmedi. Gözün yanlarıyla oynadı. Harlıgın Katar'da ve Cem'e Ertiyelim gayrı olayım $300 diye. Gittiler abedin gayrı. Abedin pul işe. Böyle mi? Atavavada gelen bir nakıl var. Dil bela diş gala diye. Keyin adam bana diş okuyacak koyacaydı. Ben hani şu adamlar düşünür masal. Yürücün ucuk edenlere. Şimdiki video şu arada olur. Emme jaňyda salamu alaykum mähriman dostlar. Bugün videomun başyny türkleň bir aýdymma bana dönük demiş. İtin birisi açığım neymiş? Sor hele diye. Gülküym tut ya näçin sebebi asylsız ve hiç ilek adeta suutnama edin. Gurla vermeli. Hedillik TikTok'a bärine şeşoşun alman ýalydan hedillik elinde suutnama çıkar bir gyýdy çıkardy gurla gyýdy ýüzüň açdy maňa Şeyitti diýdi. Sen ýallaň ady, men adyňy tutmaýan bu videoda. Sen ýallaň ady, men adym bilen bile durmanada dastoýn. Näme? Halkymyza dönüýüne oglanlar gyýlar ýazypdyr, hally işden ýamanlyk göremzok, hally iş etmez. Sen etdiň diýsen anar hally iş etdi diýdi. Anan marsip. Ey it birinji darmayet, birinji kutoron we birinji itten emele gelen sen nämişin? Seversen halk buluduna soktuğa döwründe. Diýdiň aýda onu buhan kan eýle şey dip beren. O semen adam tutmaýar sen şu videoda. Men näme diýmişim gyýdylara ýazýamyşym. Suratyň uğratmada da men suratyny goýýamyşym kündü diýmişim. Samsak. Sen o da onu men o ullukan adam. O men o ýahy syýda. Ýekesi çykardy. Aýt şu çykdyn aýtdyn meni gorkuzdy şu oglan. Sözünü almadım molin ya diýendan etmedim molin. Meni şeýitdi diýdin. Men çakap halkdan ötün sorajak. Ýöne gyý diýen çykarýan gyýdyň am ýüze jaýan aşyk görlede bolýa. Halk bilýär men emme adym o halkymda diýen aşakdan ýalypdyrlar. Kim etse de hally iş etmez. Kim etse de ol etmezdim. O mähriban tatbişikler milyar ýalaklaň ady ýanymyzdan geçmez. Bular ýalaklaň awra ýanymyzdan geçmez. Men şu güne sen TikTok'ta men diýlerinde bu ýyzan şulan aýdy bilýän mi? Hiç aşan reklama etmedim men hiç aşan. Ağamın kafeýesine etdim, gatnaşy ağam diýen, sümk ağam däler men. Ağalamın kafeýe we berde şonu reklam etdim. Ustahana we barhanam. O da bir ağamın. Onu reklam etdim. Ene men reklamy etmän ýörün bloger men. Aç ölüm mok gezip ýörün. Ağzymdan ölüm mok men reklamy edem mok. Çünkü konkurs ettim bir yerde. Konkursun ama emmeladım ben ödümden çıkardım. Yekece sponsor toplar şurada patlis etmelilerine anladım. Men şoň ýaly gelip börken halk bilýärler men sen adyňam. Nesek halk bilýärler kimin kimdigini. Şu wagtda sen yeke gyýyp, yeke oglan gorkulyp men eden bolsam, mudan sen gorkulyp sen suratyň goýjak bolmada da şonça. Ey men olan geçirjek puluny mätäşligim ýok. O däli men bärlerde getdim, o samsyk. Men oğlum geçir, men suratymy aýray, men videomy aýray dip olara suraty atyp men pul alyp. Hiç kim olýan onu gülküýmelýär, prosta gülküýmelýär. Düşünýärmi diýen edýän gürrüň gülküýmelýär. Inandyryljak daýdy. Men blogdakylarmy görkede gün ýarda terjime täş dogany 20.000 adam ady 10.000 terjime täş tagypy. Men ödüm döwründe 700-800 adamlyk efir edip terjime täşliňe ýelden tapjak bolup şeýdim. Bulaşıp beren. Men aslında şolar bilen bulaşıp beren men aslında. Düşünýärmi? O maňa ýönkände bolaýjak ýönkeden. O iýişgaýdan heleýi küntü. Ödem o hoşolun oňarsan o samsyk. Sen gyýdyň durmuşa çykmaka, eli çaýgara çykmadym, äre çykmaka. 10 sutka oturdum 70 gedek girip çıktım 10 sutka. Näme girip çykkan ýeri gedek maşinasydan. Kafelere jaňa bagam reklamaň boldy edip beräýin. Ey sen gyýylara tataşmakdan başga sen tataşýan birinji gyýylara näme diýen? Vesna gelneje we daha sonra da gelneje. Ho şoňa sen jaňa sen küntü jeren orady we jaňa sen küntü näme ýagul bäşim we jaňa sen şey diýdim. Ey sen gyýylar bilen gidişip bören sen o men gidişem yok gyýylar bilen haýdy bilen söýüşip bören gördüm. Ha?
Sen küntü dip öğrenmedin. Haydi. Samsak mı den o geçedi küntü. Birinci küntü sen gıydandır. Birinci küntü. Sen kazlama tu onun gepini mına işlep verin. Kaz yol sen şah sen. Ana sen şah oğlun sen. Seni oğlan yerine koyan o. Hakikaten bilyara işi gaydan kazlama. Halk hakikaten bilyara tanıya. Senem tanıyalar, menem tanıyalar. O beydip. Öňünden açyp maňa kaz ýol ýan olurdyň watan dönükleriniň gepine gidip kaz ýol den men öýdüňe olar aýdan onu hemme halk aýdýa sen kaz ýoluň hemme halk aýdýa sonra Vesnadan gidip soraň Vesna gelnejeden jeren orady watan şu küntü diýenlerinden soraň ýeke-ýekeden hemmesine de küntü aýşeýler sen eýle gele sen gıydar bile gidişýän bir ba bolsa sen o da sen biýawra ýeçeň fikenden. Sen bir yavra yokladın halkın içinde sanalyan, sıylanyan adam dersin. Sen halkı buluduna sokup konkurs edip Germanya'daki gülnäme geldi gülälek mi gülnavat gelnece var. Sen efirine varpmana $200 kaytarıp beray diyenleme şok gelnece men aytdım gelnece durun hani näme bolýar dur men sakladım o bilýärmi? Video çekecek bolup katabın men sakladım döwründe. Sen dijur bilecek insan koglanyň men insan kız men sen dijur bilecekleň arasynda spisen görjeydim. İnsan kızına halı işte. Men bilen ne oyunun, ne avraýyň, ne başkalardan dengelerini. Sen pul berip açan kapılaňy, sen pul depip açlýa bäde. İşi gaýdan dogonun tiken. Adama suratyny oýjak boldy, videosyny oýjak boldy. O iki sany daýok sakypa, amma Hudaýa şükür o tanamaýanam bardyr ikidir köp adamdan ýa-meni. Oýjak boldy, özümkide goýýan adamlar. Men edem mok, men näme edem, men goğulan da atdiyam mok. Seredin ne? Seredin, o ite seredin. Şunyan ondan kararı ödünüz verin. Mana gülkün şeyliya manyalı yön kömelerle. Mana gurrabilecek son koğulandın sen it. Sana da sikimi koyyan berden. Assalamu alaikum подписчиклерим. O medelana canı salma. Git bersin sana manca. Ay bu ne var trendler hay. Şo sağda koyulan direkt aslan näme aslan kimlerden ne tek edin ersari yomut şeyh ata çoğdur ol balbar topar nohur gada izat yok kirene yazanım size mervede Türkmenlik yazmasına yeken ha yaman Hudaýdak siz ne edip sut kalyana köpürle sut kalyana bir ağzı bir olayın o geç ağzı bir olayın işi kaydanlar gelmeyin ne brenten gidine işi kaydanlar Türkmenlik yazına